Medeniyet hepdeliğinin 4-nji günem ýakymda pursatlara ýa-da galjy wakalara baý boldy. Hepdeliğin çäklerini gurulýan dabaralar gadymy Änew şäherine başlandy. Adyr owaýaty urulan Änew galatynyň ýerleşýän ýerine geçirilen taryhy medeni ýadygärlikleri öwrenmek we gorap saklamanyň häzirki zaman usullary atly meýdan şertlerindäki ilmi usul ýetmätligiňi hepdeliğin çäreleriniň üstüne getirdi. Bu çäre bakatyna ýetip bolmajak taryhy hymmatlyklary gorap saklamagyň, olary ilmi esasy öwrenmegiň we geljek nesilleri getirmegiň möhümdiginiň nowatdaky subutnamasyna uruldy. Ilmi usuly maslahaty geçirmek üçin hut şu ýeriň saýlanyp almagyna çoňur many bar. Çünki bu künjek geçmiş bilen şu unyň arasyndaky çoňur ara baglanşygy özünde jemleýär. Gadymy Änewiň halkymyzyň şöhratly taryhyna möhüm urun eýlen gadymy şäherleriň biri bolanyny bellemek gerek. Bu ýerde milli medeniýetiň we gadymy döwrüň ýadygärlikleri bar. 1904-nji ýylda Änewiň arheolog depelerine gady wagtarşy işleri geçirildi. Olaň netijesinde bu ýerde eňäli döwrüne gülläp ösen ekrançylyk medeniýetine degişli köp sanly gymmatly maglumatlar ýüze çykaryldy. Ýadygärligiň daş mit asyryna degişli medeni gatlaklaryna geçirilen gady wagtarşy işleriniň dowamyna gadymy desgalyň diwar galynlary, zähmet gurallary, keramika önümleri bilen bir gatarda ak bugdoýyň dänelerim tapyldy. Bu açışlardan sonra Sewitiň eňäli döwrüniň arheolog medeniýeti, Änew medeniýeti ady bilen dünýäň ilmi jemgyýetçiligine ýaň saldy. 20-nji asyryň ortalaryna Änew medeniýetine degişli başga-da bir neçe ýadygärlikler ýüze çykaryldy. Orta asyrlarda Beýik Üpek ýolunyň ornuna yerleşen Änew galasy gülläp ösen şäherçe bolupdyr. Türkmen halkynyň ören gadymy we baý taryhy medeni mirasy eýe bolanlygynyň köp sanly subutnamalary ýüze çykarylan gadymy Änew şäheri geçen 2024-nji ýylda türki dünýäsiniň medeni paýtagty diýilip elan edildi. Hormatly prezidentimiziň Änew müň ýyllyklardan göz başalýan medeniýet adly kitabym bu şanly sene bagşlanýar.